Paýtagtyň görki türkmen häkimetleriniň üns merkezinde galýar ýurdun ýolbaşçylarynyň Aşgabaty awadanlaşdyrmak talaplary bilen bir hatarda şäher häkimetleriniň bu urdan edýän işleriniň çäginde köçelerdäki jandarlary ýok etmek tagallalary hem güýçlenýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary jemaat gulluklarynyň göz astyna ösümliklerden hem itpişiklerden başga da indi kepterleriň hem goşulanlygyny habar berýärler. 1 sentýabrda ýer bilen şäher merkezindäki howlularda köp ýaşaýjylara tanyş döwlet belgili emma ak renkli ýük awtology göründi. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň sözlerine görä, yerli ýylat tarapyndan ganhorlar diýilip adlandyrylýan we haýwanlary tutmak gullugy tarapyndan ulanylýan bu awtolog indi mämişi renkden ak renkge boýalypdyr. Şäheriň merkezine haýwanlary tutýan we öldürýän 70-26 belgili mämiş renkli awtology ak renkge boýapdyrlar we ol renkini çaljyp beýtarap Türkmenistan şaýy bilen Göwregli köçetiniň ugrunaky öýleriň arasyna aýlanýar. Dip Azatlyk habarçysy 1 awgustda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä şol gün şäheriň agdalan böleginde ýokary wezipeli işärleriň awtologlarynyň geçmegine garaşylyp taýýarlyk görülipdir. Dep bolşaly döwlet resmiýetleriniň şähere çykmagynyň öňü tirasynda haýwanlary tutýan awtologlar sebitleri aýlanyp çykýar. Bu aralykda Azatlyk habarçysy şäheriň jemaat gulluklarynyň prezidentiň golayda şäherede köçerden gözegçilik etmeginiň öňü tirasynda 2 hepde öň taýýarlyk görüp başlandygyny we agaçlary suwarmak, soňra käbirlerini çapyp aýyrmak işlerini giňden geçirenligini aýtdy. Parahat etrapçylaryny agaçlary birden suwurup başladylar, soňam käbirlerini çapyp çykdylar. Dip habarçymyz aýdýar 23 awgustda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Dikuçarda Aşgabatyň töweregine uçup gurulşyk meýdançylaryny gözden geçiripdi. Döwlet habar gullugynyň maglumatlaryna görä döwlet başdudany şonda paýtagtyň lokmançylyk edaralarynyň ýagdaýyny howadan synlapdyr. Azatlyk habarçylary prezidentiň şol saparyndan bäri Aşgabatyň käbir ýerlerinde kepterleriň ýok bolanlygyny habar berdiler. Hakykatdanam kepterler ýitip gitdi, men olary penjereden imitlendirýärin. Gargalar we beýleki guşlar bar. 30-njy we 11-nji etrapçylarda kepterler entek bar diýip Aşgabatyň merkezi etrapçylarynyň birinde ýaşaýan habarçymyz aýtdy. Habarçylar birnäçe günden soň kepterleriň ýok edilip başlandygyny anykladylar. Dikuçordan soň sürüjüsiz uçar goý berilip, ol gaty kiçi beýiklikden şäheriň hemme ýerine aýlanyp, kepterleriň saklanýan ýerlerini anyklapdyr. Olaryň saklanýan belli bir ýerlerine şol sanda hatda häkimetde işleýänleriň kepteri saklaýan ýerlerine adam uğradylyp ýok edilipdir. Munyň şäheriň hemme ýerinde dowam etjekdigini aýtdylar. Şeýdip kepterlere de nowbat ýetdi. Dip Aşgabatdaky habarçylarymyzyň biri 1 awgustda gurrun berdi. Ondan öň häkimetleriň itlere, pişiklere, kebeleklere we çekirtkelere garşy alyp barýan işleri barada ençimege de habar berilipdi. Bu aralykda şäheriň ýaşaýjylary ýaşaýyş jaýlarynda sıçanlaryň, alakkalaryň we büreleriň bardygyny ýygyderli habar berýärler. Bilermenleriň pikiriçe, harasaçylyk düzgünleriniň bozulmagynyň başga da gemirjileriň we mör möjekleriň köpelmeginiň esasy sebäpleriniň biri itpişikleriň we guşlaryň ýok edilmegi bolup biler. Soňky aýlarda tutuş ýurt boýunça itleriň we pişikleriň köpçülikden öldürilmegi dowam etdirildi. Haýwanlaryň ýok edilmegi itlere rehimsizligi gadagan edýän kanunyň kabul edilmegine gabat geldi. Türkmenawatda haýwanlary rehimsiz tutmak we saklamak barada ençime maglumatyň çap edilmeginden soň yerli häkimetler itleriň saklanýan ýerdeminleriniň girelgelerindäki demir gözenekleri aýyrdylar we haýwanlary goraýjylar bilen duşmagy wada berdiler. Şonda yerli ýaşaýjylar birnäçe ýiti halat edip bildiler. Galanlaryň bolsa ýetirim bolandygyny habar berdiler. Azatlyk habarçylarynyň soňky maglumatlaryna görä, ýakynda Türkmenawatda yerli häkimetler jemaat hyzmatlary gulluklarynyň işärleri bilen duşuşyklary geçiripdir we olara itleri öldürendikleri üçin käýäpdir. Yerli habarçylaryň sözlerine görä, şondan bäri şäherde zäherlenen haýwanlaryň jesetleri tapylýar.